Salam. Men öz durmuşumdan bir ýagdaýa gurrun göresim gelýär. Men maşgalada 2 çağa, bir gyz birem oglanjygym bar. Men daşary ýurtda okudum. Okuw tamamlap Türkmenistana geldim. Soň işe girdim. İşimde bir oglan maňa söz aýtdy. Günüm ejesiniň gudaçylygy uğratdy. Ikimizden bir-birimiz haladyk. Menem guda uğradoýyn diýenine öz razylygym berdim. Bize guda geldiler. Ýöne ejem razy bolmady. Sebäbim oglanyň ikinji durmuşdy. A men bolsa entek durmuşa çykmadykdym. Ejem el gün näme diýer diýip razylaşmady. Oglanyň ejesi bir ýyl gatnadylar gudaçylyga. Näçe ejem olary ýok diýseler de gelýärdiler. Günlerde bir gün yeni ara ipetley may salıp olar yeni geldiler. Ejemem olon ölleri ýok gerek dälip gider ýaly gatyp köp edip galyň ýazdy. Ol galyňa bir jaý düşýärdi. Hatalyp gitdiler. Soň 2 çaýlap ýitdiler. A men bolsa oglan bilen gurlaşýarym. Soň wagt geçdi. Yeni geldiler. Oglanyň ejesi şol galyňa razydyklaryn aýtdy. Näçe diýseňem berjek diýip aýtdy bilen. Şonu ejemiň oýunlary başlady. Meni ýa-da şol oglan saýladydy. Men olsa 27 ýaşymda oglan gowy. Hiç wagt men gowluma degen okdy. Hatda söýgünüm görlemeýärdi. Diňe maşgalam diýip duran oglan. Oglanam menem ikimizem bir-birimizi çanymyz bilen söýdük. Ejem näçe galyň, näçe pul alsa-da maňa ak patatyny bermedi. Maňa gargyş baryn etdi. Çağaň dyrnagyna zar bol. Çağaň içinde galsa-da çüýrä bersin diýip gyýgyryp aglap erbet gargyş edipdi. Men öýse gamokdum. Öýde ýaşasym gelen okdy, hatda öýden gaçyp gitmäge razydym. Ejem ak patatyny bermese-de men öz halan oglanymy durmuşa çykdym. Ýöne ejem maňa geçirilen ähli pullarym, gyzyllaram alyp galdy. Ýa-ha gyzyllaryny, pullary berersiň, bermeseňem toýu gün ýatyrýan. Meni gowy tanýansyň diýdi. Menem maňa gyzyllam gerekkä, pulum gerekkä, alyp galaýyn diýdim. Şeýdibem toý etdik. Hudaýa şükür, müň şükür, durmuşym gowy, ýollaşym gowy. Men gowy kabul etdiler. Toýumdan bäri 3 ýyl geçdi. Emma henide men ejem bilen gatnaşamok. Bayramçylykda sowga dorussamam maňa musur zatlaryň uğratma. Men gyýdym öldü diýip SMS ýadyýardy ýygyna. Toýdan 3 ýyl boldy. Çağam bolanok. Himme zat etdik. Tebip, molla, öwliýa, doktorlar himmetine aýlanyp çykdyk. Ejemiň ýanyna barmaga gaty gorkýan. Men öz ýanymdan şeýdip, ejesi, gyzy, öz çağasy gatnaşmaz ýaly şo derejede erbet zat etdim mükemmel diýip içim guruladyp ýörüm. 3 ýyl bäri çalazada bokurdugymda bolup aglaýan. Ýöne aglaýanmy öýdäkilere görkezemok. Garaz şeýle. Ejemiň gargan zatlary amala açdy diýseňem boljak. Siziň bilen paýlaşasym geldi. Elim näme diýeceğini bilemok. Sag bolun. Şeýdibem çağatylykdan ejir çekýän. Wy dogry bir zat aýdaýyn. Ejem bizi öz ulartdy. Kakam bilen aýrylyşandy. Kakam ýigrenýärdi. Kakam bolan ýigrenjini
imenden menden çıkarýar. Kakaňa edip bilmedik zatlamy senden çıkarmasam bolanok diýe. Emma oglanjy gemi beýle däl. Esasy can sağ bolsun. Şu derejäge ýetirenim ejem. Aýagy üstünde durýanmyň sebäbim ejem. Ýöne şeýdip maňa garaş etdi. Aýdýalar men häsiýetim kakama mendiş diýerler. Men pis bälli nefsi algamok. Gowna çygarken kakama. Emma ejem beýle däl. Men bu zatlar size ýazmagymyň sebäbi ejem siz goşulgaňyzda siz dinleýärdi. Belki bu sagypaňyzdan oňundan çykdyna. Kimim ol men sözlemden men tanar. Men näme diýjek bolýarmy? Ejem can bilir. Goýuň can sağ bolsun. Bağışla. Sağ ol.